Gitaristlar häzir siz bilen ispanska sazy öwrenir. Yani esasy öwretjek bolan zadym şuna akla kaku ýöne gaplar bilen akordlaryny öwrenýär. Esasy ýanky ispanska stille gitýän akordlar da. Yani haýsy akordlar birinji bilen akordlaryny ady edeli. Ayam akord birinji, 5-nji perde bare, 7-nji perde, 4-nji we 5-nji tarlary tutýar ayam. Son 3-nji perde, son 2-nji akord G akord. 3-nji perde bare, 5-nji perde 5 we 4-nji tarlar, 4-nji perde bolsa 3-nji tar. G akord. Edir şu görnüşden 1-nji perde düşýärse F akord bolýar. İnsan kom E akordy. Yani 2-nji perdede 5 we 4-nji tarlar tutýar. 1-nji perde bolsa 3-nji tar. Oda ýene biram bilmeli zadyňyz. Edir şu E akord ýaly bir perde öňe düşýär. Şolan ulanylýar. Ine näil I am G son F son E. Buna ne ulanylýan ýerini aýtjak. Indi kaku. Näil kaku bolýar? 3 tar göni. Şu arma ulanýar. Kakkas son bundan aşağı son ýokary. Şular ýalykda. Aşağı ýokary. Yani şonu ýuwaşlyk bilen Gulen gaýtylýan soň eliňe şart bolsa primerini ýanky alagrak bolýar. Dinläp göreliň. Her akordda 4 grup oýnamalylar. Şul akorda oýnaýan ýerimiz iň soňuna sazy diýinjek bolamyzda. Ýani näili? Şolar ýalykdy. Bärik 3-4 gruplardan oýnaýan soň ýene. Sag bolun.